Herkese selam. Bu dersimizde dictionary'lar görmek için yani sözlükler näme zat, Python'da sözlükler näde bulanylýar, nähili sözlükler bar. İlk bilen sözlük diýenimizde Python'da mesela İngilizce Türkmençe ýan sözlük däl, ýani siz İngilizçesini ýasanız Türkmençesini çykarýan bir sözlükde. Elbetde o sözlüğü edip bolar, ýani onu biz öğretmeli bolýar. Sözlük diýip näme aýdylýar? O hem ede listler ýani ýa-da tuple'lar ýaly. O hem bir köp maglumatlar, köp üýtgeçler, diňe bir üýtgeçde tutmak üçin ýani ulanylýan bir funksiýa, bir Python'un bir guraly. Meselem sözlükler näde belgilenýär? Dictionary ýani şular ýaly. Näde açylýar? Meselem bir sözlük açsak bolsak näde açylýar? Meselem bir sözlük diýeli deňdirýäs. Meselem listlarda şular ýaly açylýar. Tuple'larda bular ýaly. Sözlükde ene şu belgiler bilen, şu iki ay bilen açylýar. Indi onda näde açylýar? Meselem şunu görelim. Bir x diýelim, bir boş sözlük. Dictionary'ň dictionary'dan boş sözlük çykarýar şu boş sözlükni. Hop, print diýmedik. Näme üçin çykarsın? Print diýmesek, olam çykarmaz. Print diýdik. Ne? Sözlüğün näde ýazylyşyny neşe ýerden görüp bilersiz. Iksan ýaý bilen. Indi meselem biz bir sözlük yaratjak bolsak, meselem sözlük diýelim. Yaratjak bolsak näme gerek bize? Iksan zat gerek. Birinji ýazýan zatymyz, meselem şunda ýazaýyn. O elbetde san hem bolýar, string hem bolýar, fark ýok. Birinji ýazýan zatymyz meselem näme bolsun? Diýelim meselem apple. Apple olsun, näme olsun? Alma diýelim. Indi meselem birinji ýazýan zatymyz ine şul key bolýar. Ýani açar sözüň birinjisi. Ýani birinji ýazanymyz key. Onsoň bu hem sözüň şo keyniň netijesi, ýani şonuň deňgelýän bahasy. Ve arasynda da iki nokot goýulýar. Indi bu biziň birinji elementimiz boldy, ene şol. Bu key bulam şonuň garşylygy. Onsoň ikinji elementi goşmak üçin edil print ýa-da listlarda kel oturýas. Näme diýip bilersiz meselem? Orange diýelim. Näme bolsun? Portugal. Häzirlikçe indi bir zat goşalyň. Meselem näme bolsun? Näme goşalyň? Meselem my rat olsun. Näme diýeli? Meniň sıçanım. Men adymyň nisýasak şular ýalykrak bolýar. Indi mun print görelim. Print diýelim. Näme sözlük? Näme çykarýar görelim. Ene bize şular ýan bir sözlük çykardy. Mun has gowetmek üçin meselem aşagdan hem ýazyp bilersiz. Şular ýany. Şular ýany hem ýazyp bolýar elbetde. Run diýsek. Bu ýani bir ýerde şular ýany ýasak gowalar elbetde çykaranda bular ýany çykarýar. Onuň üçin biz en goýmaly bolýar. Sen häzirlikçe hökmanda umuman sözlük ýazamyzda şular ýany formatda şeýdip ýasak hasan satrak bolýar. Ýani ulanyjy üçin dälde esasen kod ýazan üçin düşnüklirak bolýar. Indi print sözlük diýdik, şonu çykardy. Indi meselem biz Apple'ın türkmençesini görjek bolsak näme diýäs? Sözlük diýäs. Nokot meselem keys diýsek näme çykarýar şu? Şunu görelim. Keylerinden Apple, Orange, my rat. Näme? Ýani keyler ine birinji ýazanymyz. Sonra keys diýäs. Indi Apple'ın türkmençesini görmek üçin bir söze gitmek üçin näme diýäs? Get diýäs. Get näme gerek? Apple. Şuraya sen alma çykýar elbetde bu ýerden. Ýa-da bu ýere orange ýazsaň portugal çykar. Portugal. Ine şular ýaly edip sözlükler ulanýar. Bu sözlükler dediňe bular ýani sözlük bolmak mejburiyetinde. Näme meselem şu ýere näme diýip bilersiz? Ad diýip bilersiz. Bu ýere näme bolsun? Meselem Murat bolsun. Bu ýere familyas diýip bilersiz. Näme bolsun? Portugal. Gow familýadal. Nisiro bolsun. Meselem bu näme bolsun? E-mail bolsun.
Mesela şular ýalyrak bir zat hem edip bileriz. Indi biz bu yerden bulum sözlüklerde näme olsun? Kontakt olsun. Adi. Indi şular ýany kontakt hem döredip bilýäs, ýani telefonda akyal edip sözlükler bilen bize gerek olan şular ýany adım, familiýam we e-mailim ýazyp. Mesela men bir kontakt programmasyny ýazjak bolýan we şu ýerde mesela näme gerek maga kontakt nokot get diýip mesela men näme alyp bilerim? E-mailim görüp bilerim şu ýerden. Ene muratnesirov@gmail.com. Ýa-da men näme gerek? Mesela adım görüp bilerim. Ady diýip ýazsam ene Murat diýip çykardy. Ene şular ýany dictionary'lar, sözlükler şeýdi bolanlar. Mesela biz mun has gowy görmek üçin sözlüklerde bir oýun ýaz görelim. Mesela näme bolsun? Bir uruş bolsun. Yani ikisi karakter uruşsun mesela diýelim. Birinji karakterimiziň ady näme bolsun? Mesela näme diýelim? Murat bolsun. Murat bolsun. Ine şular ýany bir sözlük açalım. Indi sözlükler näme diýdi? Kokman sözlük terjime etmiş bolmak mecburiýetinde de ýankyň ad, familiýa diýip hem unup bilersiz. Ya da şul näme bolsun? Karakter bir bolsun. Karakter bir diýelim. Birinji karakter. Näme bolsun? Mesela ady bolsun şonuň. Ady diýelim. Ady bolsun. Şeýt ýaz. Näme bolsun ady? Boşluk koymasa olmaly elbetde. Murat bolsun. Otur koýas. İkinji gerek sanymyz. Näme bolsun? Indi şular ýany uruş oýuny düzjek bolýar. Mesela ikisi karakter bir-biri bilen uruşmaly. Mesela näme gerek bize? Ady gerek. Güýjü gerek. Uranda näkil udar güýç bilen urýany. Yaragy gerek mesela näkil yarag bolsun. Onsoň näme gerek? Jany gerek. Näçe jany galdy? Indi şular ýazýas. İlk adyny ýazdyk. Indi ikinji näme gerek? Güýjü gerek. Güýç diýelim. Güýçe diýip ýazylýar ýen. Ansatraf bolsun güýç diýip ýaz gidelim. Näçe bolsun güýjü mesela? Näçe bilen ursun? Uranda mesela näçe bilen ursun? 80 bilen ursun. Yani güýç 80 bolsa, ol bir uranda beýlekiniň 80 janyny alýar. Başga näme bolsun? Başga näme gerek? Yarag gerek. Näl yarag bolsun elinde mesela? Elindäki yarag näme bolsun? Kılıç bolsun. Bu ýerde otur goýmadyk. Elbetde otur gerek hemmesinde. Otur bärde däldi, bärde oýas. Başga näme gerekdi? Jany gerek. Jan diýdik. Jan näçe bolsun? Elbetde 100 bilen başlasyn. Ahirinde otur gerek de insan kazanırsa. Ine karakter birimiz şu boldy. Görelim çykardym kal. Karakter bir diýsek, görelim. Nämetdi? Run. Ine adymyz, güýjümiz, yaramyz, gıldymyz, janymyz. Gowy. Indi karakter 2 bolsun biram. Karakter 2 bolsun. Ola medil şular ýaly bolsun. Men şu ýerdäkin kopýalap aljak. Ctrl C diýelim. Indi ady näme bolsun munyň mesela? Ady Amanuly bolsun. Mesela bu Amanuly. Güýjü näçe bolsun? 80 olmasın. Amanuly güýçsizrak bolýar. 60 bolsun. Yaragy näçe bolsun? Näme bolsun? Mesela yaragy taýak bolsun. Taýak bilen ursun. Taýam şular ýarakrak bolsun. Jany 100 bolsun munyň. 100 bilen başlasyn ikisem. Indi biz näme etmeli bolýas? Bir funksiýa düzmeli bolýas. Şo funksiýada ikisi uruşmaly bolýar bularyň. Funksiýa näde bolýar? Define diýär. Mesela ur diýip funksiýa çal. Bir-birisini urmaly bolsun. Indi bu ýerde iki sany ýetgeýiji gerek şo funksiýanyň içinde. Indi şular ýaly bir uran bolmaly, bir urulan bolmaly. Indi mesela uran diýelim. Mesela uran kim urýan bolsa şo uran bolsun ady. İkinji näme bolsun? Urulan olsun. Bular näme birim? Dictionary. Yani dict dip ýazalyň belli bolsun dictionary'da. Yazma salmalar bolýan, ziýan ýok. Şular ýany edip
açsak bir funksiya. İçinde näme bolmaly? Birisinin jany azalmaly. Ine bizinki şular ýanyk bolmaly. Indi bizim karakter birimiz ine şol, ikinjem şol. Indi bul muňa uranda meselem näçe bilen urýady? 80 bilen urýar. Indi munyň jany başda 100'di. Onda bu 80 ile ursa munyň janyndan 80 azalmaly. Näçe galmaly? 20 galmaly jany. Onda şunuň uran udaryça, yani güýjüçe munyň janyndan azalmaly. Onda şunuň güýjü näçe bolsa, urulanyň janyndan şonu aýyrmaly. Oň üçin näme diýäs? Näme üçin bir ýere geldi? Indi oň üçin näme diýäs? Azalmaly, näçe azalmaly? Meselem azalmaly diýelim. Näçe azalmaly? Uranyň, yani uran diýäs. Uranyň nämesiçe? Güýjü. Güç. Yani uranyň güýjü, uran kim bolsa, şonuň güýjü çe azalmaly. Yani näme? Kimiň janyndan azalmaly şol? Urulanyň. Onda urulanyň janyndan, urulanyň jany soň näçeden bolmaly? Urulanyň jany diýäs. Näçeden bolmaly? Urulanyň jany. Urulanyň janyndan başdaky janyndan aýrylýa uranyň güýjüçe, yani azalmalyça. Ne şeýdip funksiyamız şu olur, uruşmaly funksiya. Meselem görelim. Urdy funksiýany çağıralyň. Näme goýasyndy bu funksiya ikisini uran kim bolsun, uran kim bolsa şonu ýazýar. Soň şu ýere şolar geçýär. Uran kim bolsun, meselem karakter 1 bolsun. Karakter 1. Otur indi urulan gerek. Urulan kim bolsun, karakter 2 bolsun meselem. Indi görelim, print diýelim. Kim gerek bize? Näme gerek? Janyň görjek bolýar urulandan soň meselem. Indi meselem haýsynyň jany gerek? Karakter 1 jan diýelim. Karakter 1 jan. Näme gerek? Karakterin jany gerek. Karakter 1'in jany. Ine karakter 1 diýdik. Şol ýany ýaýaçymyzda funksiýanyň içindäki näme gerek bolsa şoňa gidip bilýäs. Näme gerek? Jany gerek. Şunu print etsin bize. Soň ikincide karakter 2'nin janyny print etsin. Jan diýsin. Karakter 2 jan diýsin. Indi görelim näme bolupdyr. Karakter 1'in jany 100, säwa urulmady. Karakter 2'nin jany 20. Säwa bu 80 güýjüle urdy, munyň 100 janyndan gitdi 20 galdy. Ne şeýdip funksiýalarda, ýani sözlüklerde şular ýani ýönekeýiji oýunlar hem ýazyp bolýar. Elbetde muny while loop'nyň içine alyp ýa-da input goýup, output goýup, onu has hem goýup bolar. Meselem şu ýerlere input goýup bolar. Input goýup, ýani edilädir wagt ýetmeýär, 15 minutdan köp edip bolmaýar. Ene siz edip bilersiňiz ýetgedip özüňiz öwräsdiňizçe. Umumyň şular ýani edip gysgaça oýun hem ýazyp bolar funksiýalar, sözlükler bilen. Soňky dersimizde kitapxana ýazmagy görürs. O biraz çylşymrak bolmagy mümkin. Ýöne şu wagt içinde öwrenilmemizi praktik edip onu hem has gowy usullarda, has ansat usul bilen düşünüp bileriz.